Kaysını? Efirde bol efire girdik. Ben de son stroykaydı oturuyor. Saçım goğun ormandır. Ne şöyle bir kilo koptur. Öz park mahrum çalışsan şungalık ol ya. Sorulara cevap. 10 TL mi? 550. 585 100 TL de. Dost. Alo. Hangi? Bir bernemlik enne. Bu mu? Kuş kalın toy mekanı ya. Bay Bazar diyersen. Bay Bazar'da biz bazı Bay Bazar'da Moyka ile şu at makkin oppu şunu. Daha da koymana Moyka. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Salam. Go'maya daylanız oğlanlar. Seni Highlander oğudan. Karoçe men bildim Highlander'ın öňüne Ablitsovka limsedinkin oýan. Onun XL'em diskasyn oýan bolan oğudan bolan ekeni. Hemme salam go'maya daylar oğlanlar gyzlar. Like koyun, komentar yazın. Şoby efir köpeler ýaly. Allah yarını diye. Go'maya daylar. Salam. Hemme salam. 10 kabalon abzor kaçan niye? Montaj ediyor şu an. Prosto koda ettik de var ha. Etmedim ha. Bugün akşam dinner mı kam diyen. Güllüyalak hemmedat güllüyalak. Nirelerde şu ada da şoğuzda. Ulanam da var. Da şarı görkada kam diye. Görkadayın ne görkacak. Dubai'den salam. Kovçuluk. Men da şoğuzda sen nirde şu at. Bayvadarın yana şu at. Ava rıskal neme bari. Mara bar. Görayda dostya mardana men ödüm men pastyarna marda. Näme? Ana mar nomer seret. Marda ha bizi. Marda ho. Oynattık. Ya tiko vara. Tiko yoga marda. Ana şungalak taş turup bari bardatlar da usso remont kit otur bari turup böyle bardatlar aydiler. Novostroy. Короче, ana taş turup restoran. Daş oldular bam. Seredim. Berda mangal. Şungalak taş turup. Edil nirde oturan da bilem dok Moykail prosta maşini udur otur. Ben var yöne prosta açaydım da efir davnodan ver efire maçamak aşak tip. Elim deyen o berde işler bilen. Onun videoları am abzorları medyada yoşadım. Sağ ol maşin vadar aylanam. Erter nesip olsa maşin vadar hukma suratda barar daha şoğun maşin vadarına. Berk kelimde son maşin vadara varmasam bolmaya. Ay şol işlem bilen Amerika haçan gelecek brat bu yerlerikde basım nesip bolsa. Bariyas fitçi yan okme iyidik şu açık ikkelim fitçi. Bärik gelýärse fitçi palov hukma suratda olanlar daha şoğda gelip fitçi palov iýmesen bolmaýar. Takoma abzor eder. Takoma anada dur. Karoç seredin şeyler aksat da. Maşin abzor isleýäňiz menim şu Takomany abzor edesmelýär. Ondan soň şol abzor edesmelýär maşinler bar, şolar tap bolanok biraz kynrak. Şondan hukma suratda. Goçuluk prosta işler bilen gatnayan. Men diňe daha şoğda da 5 ýyl aýat atnap ýörün şu at prosta isada aýdyp berem ok, soň aýdyp beren. Daha şoğda gow maşin känekenmi? Awa, maşin bala, maşin allyga bir giden maşin allyk ardan alan. Soň gary uradýas, seredip çykmadyrak satjaz karoçy. Biznes niço lichnowa diýär. Kamera tarada mena berdi görmedim. Salam, nut kemin normalsi bama üçlük gerek. Mesele yok, tap bolýar. Iň azyndan $6.000 pulun taýynlaýan, üçlük prastoy alyp bolýar. Onuň soň üstüne goşsam, üçlük full alyp bolýar. Aleyküm salam. Hawa. Salam gowmam, salam marabar koraýdy dost. Men mardan dost ödüm. Pastyana mardan. Ýylan etrawaýlar. Edil oňal daşa gitjek gal, o daş o şey diýär, könür önce diýär, şu an. Şunu ne bespokоит oyunu. Şeycez ne bespokоит ya. Ayna bolly. Käbir birleşinem jaňa efir açaňda bilen doňar ýaly. Soň ýaly edenim.
işler urna hava sağ olun. Edil maşina değişli näme sorulunuz hava aýdy berin. Köýtön dağı biz ul maşina almasak gidip bilemdik. Gargalagy jäsýöne basym. Taksir edin bir zatda. Aşgabatdan Daşowda ya Daşowdan Aşgabada welikde üçek bolýar. Näl pikir? Onu var edip paýlaşardyn ya da Instagrama paýlaşarmy opşan bak. Gatwer gyzykly bolsa bir hepde zaman barar. Aşgabatdan Daşowda welikde ya da Daşowdan Aşgabada. Prosta bilemdik şu taýs gapdala gitjegimizde. Nälik pikir edýäňiz şoňaly? Welikde gözeňiz bilen 550 kilometrmi? 550 kilometrmi? Ay şoňalar. Welikde de 10 kilometr sagatdan Yo aýdanda. 580 näçe? 50 sagat 2 gün ola. Gowy pikir ýöne. Men gapdalynda maşynda gitjen. Ata be gül horlar ýara gidjer o garlo. Ya köýten na welikde gidelmi? Görmeli ho. Yo köýten na welikde gitsek näme? Indi kilo goýal o. Yo bayram allan welik alyas, bayram allardan welik. Yo howa sowa o, howa sowa. Köýten daga welikde, köýten daga welikde. Bir gapdalana maşyna uratyp goýar. 594 kilometr. Gowul ýöne bir zat da ýolda internet tutsa da paýlaşyp gitsen. Ana mesele ýok şonu bilen bir gyzykly bolýar da gözegim 2-3 günne barsam. Ýa-da ütköş bolarmy kaýdam. Atabek alyp git. Welikde de Atabek gün horlanýar. Etmersiň agamda ýeter mesele ýok. Bam bir gowja bir zat etjek. Pul goýjak ýokmy? Spor edip Sponsor ýok mu? welikde gaýjar mesele ýok. Ýa-ni weli gördük 12 milyondan her. 12 milyondan da welik karoçy. Sponsor etjen ýokmy welik sponsor? Welik sponsor etjek ýokmy doğrudanam? Şonu paýlaşsak näme bir welik tapallardyr. Ha. Bir welik tapaly Aşgabatdan Daşowda welikde dip zat paýlaşýar, reels paýlaşýar. Şol bilen bir gün içinde 10.000 prosmotr denne 10.000 like alsa 10.000 normal no. Gidýär. Gidýär 10.000 like. Gidjes. Welik sponsor etjekler barmy oglanlar? Yol gat terwetdir. Bizim terwet. O bir gedek zat diýdi. Näme? Möjek ýaýbetinde möjek görde gola öldü diýär o adam. Möjek güzel gaçar. Kia abzor hukman suratda. Kia abzormuz var, biram Hyundai abzormuz var. Arkaýyn bolun baba. Bu hatta şowda ulanlar. Daşawuz. Yübleyin Merve tutuş ziyareti aylansanam gaçyrýar. Yübleyinden Merve tutuş ziyareti aylansanam ýagyndan gaçyrýar. Men zat etdim o ziyaret ayladym ha. Braç korlarna. Bollumsada haçan Bollumsada gitdik dämeýdi. Bardyk ha Bollumsada. Geç gittik öyle gezer ýal ýeri ýok ha. Näme dedim? Bollumsada gezer ýer ýokken biz geçdik bardyk ýöne. Y39 ken atbet bereýdi. Y39 soryan ken atbet bereýdi. Y39 abzor etdik däme? Y39 etdik ha. Kareka. Ya etmedik. Etdik ha Y39 ulanlar. Y39 sastanýa. Geçin abzorda, men abzorda aýtdym bakalaryna. Badyr. Buro yazanlar okan oktaýda okuýana. Siz düşünün hemmesi gelen o ýazanlaryň ha. Ya men okap geçem bok. Ana ki otçumy hukman surat Atabek ağa bap şokorlanýar, mesele ýok. Toyum basym toy. Şey dip Allah gör. Russiya Amurska oblastyndan. Wa alaykum salam am 06 abzor hukman surat etmeli. Gyzykdyr öňe diýen bu köýtän aýtrap maşynlara baryň hukman nesip bolsa da zanirde şu wagt. Nirde biz daha şowdyň? Rıskal toy mekanına. Şelleme, doğru aýt. Rıskalyň arkasynda şu wagt. Daha şowdan palow nähil onuň mesele ýok daha şowdan palowny dutkem abzor etsene ýene. Ýene deýinme. Inni etjek bolsam 2-4lük pul etjek. Geçenek 3lük pul etdim, men 2-4lük etjek. Bolarmy şonda? Şapaga arada biri bilen geldiň öýden birinji etajda geldiň tikin. Ha bardım. Şapaga bardım. Ýagşy bilen surat öşenýänimdir. Bardım. Am sen velosipedde köýtän gitsen 20 000 manat goýan ýa. Gel bärik. Dur, men gidýän. Hanene gel. 20 000 manat näçe milyon bolýar?
Gel, mesele yok 100 milyon ber. Men yeködüm de 3 olup gidýär. Ava, üç olup Veliga da gidýär. etýär, men bulary veli alyp berjek. Ha. Adam maşyna bir veli alyp berýär, 30 milyon bolýarmy? Ava. Onu da keypit git bolýar, o bir goýun soýýar, goýda getirýän bir goýuny. Bolly garaş sen, hani? Tut. Tuttum, nerede sen? Omar Kul Bagtiyarov, gel dostum, liçka, mesele yok. 100 milyon getirýän bana, men gönü ayın 3'üne yürüyen bayram aldım. Özüm şol adam diňe bir reklam etýändir Instagramda. Ayın 3'ü 4'ü yürüyen. Kuytunnağa gönü bayram aldım. Berden näder bayram awaryan, belikler taýinleýän bolly. Şol adam sponsorumuz diýip. Awa, mesele yok. Ağam bugün näil maşyn çykarjak? Ağam Avalon 2004 model Avalon. Bolýa. Bugün nesip bolsa yetişsem Titanic Avalon çykarjak. Yetişmesem ertir çykar. 100 milyon var adamı meňze. Türkmenada haçan barýan diýär. Türkmenawat. Nere? Türkmenawat Çerjoýdamy? Ava. Çerjowy. Gitmeli indi kay Çerjow. Nesip bolsa indi kay barýar. Maýly jinni barmaýaňyzmy? Maýly jengele, maýly jengelleri? Macengel. Majengen. Yok. Daza niresinden. Men Daşowdan hele. Alo diye. 2019 Avalon hökman suratda ba. Avalon 2012 çykýa, 13 çykýa, 20 çykýa ulanlar arkaýyn bolun ba. Dazadan öýlenjek bolýan ol sen ya. Her velayetden birini aljak nesip bolsa garaş dostum. Her velayetden biri bolýar. Hökman suratda Samsung Camry ýok ýa-ni tapam da. Ne, sapır Samsung Camry söz berdim size ýöne bolanok. Genç arada şapa gelin, kimin yanına gelin diye. Men barmadım birini eltdim ho, men özüm barama bilemok kim zatdygyny. Men özüm barmadım. Men maşynym görünsün o. Men özüm däldi ýaly görtek bel ýagşyň ýanadym awat. Camry 2005 wa gowjagam diye. Gowjasy bawasa abzor eder. İkinci variant sen abzor. Hökman suratda. Başka ne mi? Yöre edin menem boldum sağdan menem velosipedde gidecek boldu. Panik tapmadım de. Sen abzor. Nijni Novgorod Moskvadan salam. Nijni Novgorod. Salam. Salam naşara. Ben bayram alan am diňen üçlük Camry ba satlyk 2005 de. Abzor eder sonu. Tut sana покажи мне, хочу увидеть цена. Nämen maşyny dostum. Näçe manat bolýar babuçka. Babuçkalar bara 400 milyondan 450 milyondan başlaya iyi gidýär ýokary. Nerede ağam sen? Bu hatta şowda olanlar Range Rover 2012 ýok a bizde mene görmedim bara gedem. Bir san Range Rover, iki san Range Rover aşağı ýalyk edil bir ýok a dady diýmedim. Waleyküm salam Türkiýe. Salam Türkmenistan, salam. Camry taksi 21 edil taksi Camry bilen kan gyzyklanmamyzdan soň zat edem tok. Men abyşny prosto Camry etdim. Göreň şol burada taksi bilen. Şonu noç срочно надо посмотреть 24 год diye. Göreli dostum 10 Avalon näçe daýk 10 Avalonlar bara $15,000 çeni gidýän rowlanlar. 10-20 miňden başlaýar primerno gidýär ýokary galyp. Ýöne iň azynyň $11,000, $10,000 iň azynyň gerek. 11'e gerek. 10'u tapmarsyňyz. 11'e taparsynız ana. 11'den başlaýar 15'e çeni gidýändir. Ya onu mu Velayet da sponsor gaýňana taparlar. şeyle näme sponsor. Sponsor taparlar. Yo sponsor reklam alýanam ýok o bizden o kim sponsor bolsun o. Gönü velikli gideceğiz. Yo bizde kredit berýänmi sen dost? Ýok kredit. Pulum dostum kredit bermä. Nerede pul bolsa berjekler kredit. Murat İbrahim meden pira diýarda şu taýk gitjek golýak solyn biziň maşynymyz giden ok gatdalar. Daha deken. 15'te. Şu an vurma olmadı. Zaylar slay şoň üçin ara bir beýrak bir adalar ondan soň gidersin nesip bolsa gata anarda kenam. Тут цена сейчас покажи мне ночью будет тут näme тут. Я хочу посмотреть 12-24 näme diýip kulatmaýo. Тут Avalon näçe tapylar? Тут Avalonlar 600 milyondan ýene aýdan meňki başlaýar iyi gidýär ýokary. Camry tarada 20 miň dolar primerna şeýle 19-a 20-21 taparsın. Lisiçka babuçka göräýdi hökman suratda ertir görürsiz. Range Rover 2012 getirip bolam ýok 2020'dan pes maşyn getirip bolan ony. Lexus 2010'a çalyp bolar. 2010'lar primerna 11-12 miň dolar başlaýany. O da 15'e çeni gidýändir. Maşyny aljak bagtym sen tapar nesip bolsa mesele ýok dostum arkaýyn.
Sene dutu 2004 gowsy. 2004 dut seneler var ha. 7000 8000 soňalyk primerine bakalar. YouTube kanaly Drak zat gelir mi diye. YouTube kanalda Drak näme bolar? Näme bolar? Drunk rice. Zat gelir. Drunk rice falan da öyle bilmem. Ya görün dostum Google'dan gelir yöne. Maşina değişli zat var olsa. Drunk rice falan näme drunk. Bilýärdim o şu hayattan çıktı. Hyundai Sonata 2011. Hökman suratda Hyundai Sonata 2011 uje taýyn abzor eder. Brat 2002 Lexus şu näçeden başlaýap gowsy. Primerine 650 milyondan başlaýar dostum. Oo, çapşık mı? Bolar nesip bolsa. Muravenik, Barnauldan salam. Muravenik, men nerden tapaýyn bırak sana velayet gaýynganna me hawa gaý pra verilen ýerde şu at. Afam prostoy siyana näçe çıkar? Iň prostoy siyana iň arzany 500 milyon ulanlar. Salam Jitaur haçan abzor etdik. Jitaurlar 25 bin dolardan 20-25 bin dolardan berde şu at uja bir sana abzor etdik, ýene abzor ederiz. Daş o Oktyabrskadan men Oktyabrsk gatdaş berden salam. Maňa jogap berä Karol 2009 abzor hökman suratda Karollan eder. Adam ýanyp duran ES Lexuslar näçe durur diýen. Ýylyny aýtsaň aýdyp bereýin men sana. Lexus'un iň arzany ES 2002'da şu at 2002-2003'ler. Şolar var 650-700 milyon. Onun şonun galy ikinji bakalar. Gonka eder ruhsat berenlerine. Bu at ýöne ruhsat soramaly gidip nerden näle ruhsat almaly o zatdan bilemokta. Opşam karoç etbel zatlar var. Her bir zatyň öz prawilasy var. Şoňa görä edýäs. Täze Hyundai çykypdyr La Fiesta diýen. Intäk göremok, kän gyzyklanmam soň görür ýöne hökman suratda. 12 Camry gowsy näçe bolar diýen. 11 Camryň iň aňar başyna 15 000 dolar alyp bolýar. 11-12 Avalonlar Camry diýdiň dostlar. 11 Camrylar iň gowsy öküz kelle bolýar-da. Öküz kelleň iň gowsy 1 milyard to. Ondan ýokarda öküz kelle ýok, arkaýyn ol şoň üçin 700 milyon 750 milyondan başlasaň gowja da alyp bolar. RX 300 hökman suratda könürünç maşin bazara baraýda-da. Könürünç maşin bazarda maşinlar az eken şoň üçin daşowda edäýlen diýdim. Aşgabat taksiler görkezip bilmeýärmi diýe. Aşgabat taksistlary, ay näme etjek Aşgabat taksistlary. Ha, näde? Ýolun aňyrsyn. Hyundai Sonata hökman da Mustang bolmasa abzor edäýli. Eýsin tanýan bolsaň jaň etsen maňa abzor etip berjek. Ýöne men häzir özüm jaň etsem bara. Kayın görmekler rahmalı. Velayet gaýyngan oğlanlar men şu an. 2008 Dut Avalon alıp bolya normal baka. 2008 Dut Avalon yok, Titanic Avalon var dostum. Alıp bolya mesele yok. Ağam senki al maşin gowsy 1 milyard alıp bolarmy? Näme maşin almak? Edilmenki alak 11-10 barsaň alıp bolar. Çalajak al. Täze awran abzor edäý. Hökman suratda taksi Camry gerek Dubaydan mara arzan çyksa aljak da 8-8,5 000 dolar oturýar mara. Tamam. Toyota Hilux 2012-13 ona bilemek dogry. Maýdan täze Hilux zatken satylan o firmalar alýadary, onuň bahada gymmat bolup biler. Ondan iň gowy Hilux aňyrdan Dubaydan alynan arzan düşýär. 200 abzor edäý hökman suratda 200 abzor kanala badyr. Taksi Camry gerek Dubaydan alar. Evropa abzor edäý nesip bolsa 2 tane Evropa'myz bar marda zat eder sonu. Am haş video çekýär, amcan çekdime dostum. Muňa näme maşyn almak maslahat berýän? 10 000 dolara. Lexus, Titanic Avalon, öküz kelle. Ondan soň ýa-da Camry zatdan kopartdan urma maslahat berýän. Özüň saýla içinden haýsy gerek bolsa ýa-da RX. Köýtana salam diýip berä, köýtanadan salam alaykum. Köýtana salam oglanlar, köýtana biz barýas basym nesip bolsa garaşyň. Belki beýlikde barma bu Malyanka sponsorumuz 100 milyon hödürlän gaçyp gitmese ýazsyn maňa 100 milyona mesele ýok. Türkmenistan lüboy ýerine beýlikde barýan. Peşkom mararna 100 milyona. Mesele ýok. 1 milyard dersek da wapşe ýylyk ganam ýörek bolýar. Şu at var ha. O dervezede. Susuz galanymyz ýadyma düşýär. Men bu gedek ýanma wada olap gitýän o. Bul o videonu gördünüz mü? Köýtana salam. Nemede o da derveze baramızda Dayko telefonuna bir zatla gurrun berip otur. Menem aňyrda otur, meni suw else boljakdy. Realne su erve su satto ýöne şey diýäse pul üçin etjek diýene etip bolmaýar o käwirde da realne ýöne peşkom seret şu ýerden Maraçenni
Edil 100 milyon üçün adal, ýöne 1 milyard üçün mesele ýok, peşkom gidýän. Ýok özmem miden peşkom edil 1 milyard üçün. 1 milyard üçün üçümizden gidýän. Ana şoýalyk. Ana o velik, o velikden näder bara. 1 minut gelesen. 1 minut geleýdi. Ana şu velikde. Hı? Ana şungal veli olanar emense. Görkezek 1 minut. Es salon. Bolmadı. Ne çaldım bunu? Bolmadı. Unutma. Tanıdın mı? Şu nedir bir daha dedeyin de. Ana olanlar. O. Karoçuna şungal velik. İstiyes. 3 tane alıp gitsek. Daha soğudan Maraçenni ya da soğudan Aşkavada ya da Aşkavat'tan bärik kaçacak bolady. Prosta oğlanlar aýtdy. Aşkavat'tan bärik gaýda ellýärdi. Şeýlemi? Efir orkeltir. Biz olsa bu veligli şu wasady doterse. Başında bilmem daha ya avtomatik taraftan. Bu gaýdam şu ýere. Velayet gaý. Oo ber velayet gaý. Näme diýäsň? Gaýjasmy gidem zokmy? Bolýan bunda. Karoç Aşkavada çyp golýasyň. Nälik döwür gördüm alangdan bäri. Skorslar buzuldu yıkılanla baba. Ya yıkılan da golloda. Atak dövülmedi. Näçe wagt dolar ana? 2 ay boldu. 2 ay? Ana men sen sakda men sürüp göreyim. Test edeler karoç. Adam short'tan çeker. Reel'dan çeker. Gözüm täşe Näçe? 32 kilometre gidip gördüm ilk önce. 32 kilometre? Ay onda ben. Yine gitti bola. Oturguç gaç neme ho? Ladeder, biraz ara sünün gider bu beyli alıp. Ha. Oturgucu çalşar, yaman gatı beyli kilometre kalya. Hatta be. Mana problem olur. Ne bundan ara skora da aynı. Yo men olmazlar. Yo men de problem. Yo ya darmı trojatar. Yok, это трактор. Это что, трактор, что ли, деп yazıptır bir. Yine şu oğlanın velosipedi. Lan efiri görüp gelipdir şöyle. Bir zat da boldum buna. Ya skors bulur. Abi götürür mü kendisi? Götürüyor 140 lat. Götürüyor. 140 diyor. Parkovka ya. O dik. Noydan 3 barlak görün. Ana. Atabek öyle bize iş sorar o. 540 kilometre. Yapmayın gidelim. Daha soğuktan Aşkavat ya da Aşkavat daha soğuk. Ha? Atabek sen bize iş sorma. Ömür öter ha. Yok gerek ya bollu koyu iki oynuyor o bula mı atar? Karoçe. Gün de yaranırlar. Ne için? Realimi öz velosipedim babır sani. Bir Zatlı. Kiçik. Yengil. Yok men imini şun diyenin sebebi näme? Şu pakrişkası bilen yumşoy deşilip zat edenler ha alangdan ha. Pakrişkada problemi yok. Yank. Sürmek ağır yani düşünýän. Prosta entek yerine. Yo, Bizlarni ağır skorsta var. Ağır skorsta dura bula. Yengil skoruna koyarsız. Näçe kiloşu? Dinle. Gata. Ey meselem ne? Bir yere götürüp çıkarmalı olsunlar. Biz hiç yer götürmerse veli. Ağır değil ho. Men o adres ol alıp berjek golum o holun patsan var. Ona da öz minip bilmekdi. Akümülatörlüsü oğlanlar $750 yanlışmasam akümülatörlüsünü almaz. Hemen akümülatörlü alacak olsak biz motorda gider mi de o? Selam akümülatör imin şol fiziksik nagrusk üçün ne? Bunu becercek böyle akümülatörler 3 milyon bile. 3 milyon ha? O kartalda tek baş var becercek. 3 milyonu. Mesele yok koyup koyuyorlar ama 3 milyonu.
Gülýarlar $750. Aýla kom gatgynma da. Matiz düşer. $750. $750. Matiz düşer $750 berip beli alyp. Biz ona näme reels çeksek şu belikde. Ana şuňa beripde Aşgabatdan daha şowda gaýdýas diýip. Yana bir sponsor gerek bize. Yo, ne var gönüm men aýtsa 10.000 like alsa, haça bilen gyzykly bolsa da 10 ýyl köp 550 kilometr näme diýim o? Nälik pikir edýän? 1500 näl boýun balyp bolýar. $15.000 kän aý boýun $10.000dan ýeşsäň normal boýun balyp bolýar ulanlar. Welin bakasy 10,5 milyon näme? Yok 12 milyon alypdyr şu wagt ýöne. Bu amortisatorly men görenim amortisator ýogy 10,5 milyon na. Men soňçun aýtdym oturuç, purjin oturucalar o zatly var, ullukan ýumşak. Men baş o doýulmadan ente paketini. Şonu alar hökman suratda bolmasa da adet bolmaýar. Rama getirýär, akkumulyator götür, o rama goýulýar. Muň edil zady wa men mara baramda efir etjek, görkezek de şuň akkumulyatorlasy. Ha? Yo, samolyotda. On aşağı diýär o ýolda. Şonun kendi adet bolmaýar. Hanonno men bilen habarlaşmak üçin nomer ulanlar efir sakran etjek, görüň. Göňüňizde ýarar diýip pikir edýän. Häzir bir reels çekeli. Onuň goýja pikir bolsa, ýene efir edýär. Çanyň sag bolsun onu. Näet bize bir şey etmeli efir? O efir näet bize bir şey etmesin bilemmi o? Ha, ana, berde.